Durmuş maňa ören ýuwuz darady. Ajal gelip meniň söýgüýim sorady. Duýman Nurkam onuň janyny alyp, gözlerimden uçdy asmana galyp. Bir ýüregi ören güýçli söýýärdik. Şo sebäpden bagtly borus diýýärdik. Emma arzumyz başa barmady. Allam bizi bırakmala yazmady. Mazaryňa baryp gül deste goýsam, ellerimi oýup söýýärim diýsem, seniň sesiň bu ýüregime gelip, ýaňdan ýar men seni söýýärim diýip, janym seni juda ýürekden söýýän, men sensiz ýalňyz geljegim duýýan, inni hiç duýmaryn sen ýyly mehrim, sen meni bagyşla mehrim.